limitli yok. Yo. Başlayan onun film tavsiyan onun soňa çelli ne açy öňünleri özüň smete düzüp berýän ne açy pul gerek onu bererdiler. Hem adam almaly, şu tavsiyan onun tavsirmaly onun tavsirmaly. Ben şu at murad ýerde görýän bolay kino allyk diýär, görkeden aklar. Yo, o ýylatlar olmaz. Başlamaly, utarmaly, tavsirmaly, görkezmeli, ekrana çykmaly. Awa. Ola ýamandan qırma filmler kamera gelme avariya olup gözüme defer düştü. Operatör işimde biraz yani kıyınlaştı. Ama Mansur bir yerden gitmekçi oldu. Nerede işime küçülüp köp kıyınçılıkları dördürlü. Onun için oğlum benim gideyim deyip oğlum Yonca kadar hastaneye gitti. Sonra Moskva'ya geçti. Sondan da ben alıp başlanan film vardı. Başka rejisör alıp gördü. Oğlum şovsuz olup gitti. Onun yolunu sakladılar. Ondan rejisörünü, operatörünü ondan ayırdılar. Ondan beni şimdi Velli'den operatör olup ayırt ellediler beni. Yani rejisör yoktu. Ondan o yani diyata Yuvaş kenar deyip ahdi. Şöyle filmdi. Ondan yoğunluğu var. Ben öyle operatör deyip ellenen özüm başka işleri işletiyorum. Bana da rejisör çağırıyorlar. Moskva'dan, Duşanbe'den olurum gelip görüp materyalini alanda atan oluyorlar. Ayamının kinoda kolçuk verip gidiyorlar. Ondan kino söyleyen direktör olacak. Kalpti bir onu beni çağırdı. O kendisini altına değildi. Özüm rejisör oldu dedi. O özümün şerti var. Kalın pulu, kalın vaxt almadı. Ay olmuyor. Ahir bugün ertir yine çağırdı, yine guruluştuk. Sen gayret et şunu alıp adam ahir beni arada mı o? O yönünü beni önküyle dağıt alamak teadan senaryadı. Teadan ölüm gidip önkü o bir tabur uli akiyaldan grazını almalı atırın bağırın çelekeni geçirdik. Çelekeni aldık bir yerde. O şeydik şunu alıp yorkağım. Ondan ayyam özüm rejisör olmalı diyen teada yolu düşüldü de ayyamda. Sonra gelin filmi, sonun sürreti, mağazası vardır. O yağda düştü, fikre geldi. Oğlum şu sarp ovamızda hep de 10 gündür yaşanmırsa o yaşlık geldi ölen. O efendi oğlum atlı, oğul peygam. Sonra gitti uruşu, ola gelmedi. Gelinim bunun gayen atası bilen oğlunun kakadın ikisi kaldılar. Şu ikisi yaşap anlara. O gayetti görülü ya Hasan 73. yılda münemmi. Oğul kek kolyağına bir olay hatırlat. Oğlun kelmenden yok oldu. Sonra çelli. Soların ikisinin obradı. So yağda düşüp onun aynen kalın atları ovada diyen bir kumda o çöpün olup kedi bir kuyun başında kalın atların hemmesi yam olup aktarın özü yazmanın hemmesi senaryini yazıp memnunluğu o film alıp onun iki adam olan için son grupta toparmada işen adamlar diye adam ne kino var kanayım deyip gördük diye. Öyle ki oturuyorlar. Geliyorlar, gidiyorlar, o bir şey diyorlar. Bundan bir kino var deyip aramızda gurur ediyorlar diyorlar. O zaman oğlum ne ama kov çıktı, kov çıkanlar da ahiri yani birinci sefer Tbilisi'de Bolyan bütün Saygot Festivali'nde bir festivalde 3 bayrak. Kovu Sayot'un kovu rejisörüydü. Maya kovu aktrisesi deyip oynandı. Ama yine de ulan oynuyordu. O hemen Zenallar vardı kovu film deyip. O şey o oldu. İran'dan eyyam Asarur'un festivalinin direktörleri gelip görüp Şveysariýada geçen festivalin direktörü gelip görüp ben akademiyat çağıryan Şveysariýa dedi. Ondan ayrılalık İran'ın İtalya'da gidiverdi şey dedi. Sonra esası yanışım adamda eselerin devlet bayrağı.
Vermek isterim. Devlet bayrağı o atlardağı çok hor derecede olmasa var olmayan toruğunu. Yılla 170-180 film alınıyor defterде. Sonuçta birine verilýär da. Özüm dedim bir ateşlenme Karalyov Fardal'ın film vardı. Kosmosa Gagarin uçuşu son diyor adam Karalyov. Sonun tercüme hali vardı eden film. Oluyorum Sıkaka Payasas'ın Palet Buyruğun Zakari. So zakar diýilýän olundu, zakar olundu so almaly. Näçe bol gerek bolsa berilýär. Ol döwletiň zakary, döwletiň öz islegi. Şu adam barda, şu bizim Amerikadan öňünçe kosmos adam çykaryp bilenmi? Şu zatlaryň hemmesi gözüňe tutup hayal etmeli. Şonu hayal etmeli diýär. Ikinciden bir gowy diýen telewizyon serial bardy. Aýolam teli şizayet pol dünýäde kölge o gün ortaly ýetýär diýipdi. O filmim ýa-ni şu diýýanyň içinde uruş, dawa, gyýkylyp gidip milletem gatyp goýýar onu. Şu üç filmden onuň saýlany bagly çok bilerler de. Onda olayam gitti İngilislerde şeyler idara var. Lazım film çıkanlar şunlar belli bolsa o döwürlerde bizim film gününe aşa esterim gaýdatlar jurnallaryna Soветski ekran diýip jurnal bardy. Şu çykýan 180 filmiň artistlary, aktrisalary şolaryň suratly ýüzünde birinji sahypasyna filmler alyp çağır edilen. O şöylerde bilemaklar olan meşgedek sol onun kinosunu oturup jurnal vardı. TV sayılı jurnal vardı. Yine bu şolaryň diňe birinji sahypasynda maýan çykan suratlary öýmürde jurnalını. Onu da batyrda. Ama şonu şu ýanky jurnal 2 ýyl dowamında İngilteredäki edara 2 ýyl dowamında her şu öňünden gowy belli bolan filmi şoň ýerine terdik gelýärler. Biraz film bir ýyllyk bayrama şoň kutorýar. Abrazy dowamly diýär. Bir ýyl, ikinji ýyl. Şondan şu 2 ýylyň dowamında näçe köp ýazylan bolsa, köp görülen bolsa, köp gurrun edilen bolsa, şolary içinden saýlap alyp, şondan gelip filmine Türkmen kino sunumatyny dünýä tanıdan film adam men barada özleri haýaş edip bäzan kitap satýardylar. Sonra da Türkmen kino sunumatyny dünýä mälim eden rejissör film benim şeydi. İngilizlerde çıkan maglumatlarda şeyle ýazylan da goňşy gelýär da soluk. Soň ogly bolýar. Soň oglyny näme atlatjaklaryny bilen. Sonra gelin soň adamyň adyna kýar. Ondan ýerden gelip ýöň taýýarlap goýan tarlançagy bar. Hemme atlary soňa salyp uwdulap adamyna aýdym-aýdýar, aýnatadan adalat bar. Adam aýtmagy gelýärden. O gelinin birinci de hepini işti. Bütün şu filmde hepini işti. Yaşmaklı gururlayman diyorlar. Hepini iştip onda da şu o çağa at takıp onun özü adında ünlü men zamanını kovuştum muradıma yettim deyip kıymaslı ahırman sonra ağlak gelen yaşlı adam ağlayandır. O okuyaka Moskvada görüşýär, kawatýany öyle görüşülýär, tanış. Onun birinji şol ilkalan filmi var, Gamşenin zany bar. O şonda bir epizod oýnady. Ýanyma aty oýnaşy. Ondan sonra kakra sonra alıp berýär, men bir ssenariýy pikirmek berdim. Bu gelin filmiň ssenariýy. Gelin. Şondan şoň ýazmaly men onuň alyp pikirim bar benim. Deyip aýtsam bir Aşgabatda şäherde ölýärsen, o zat ýagdaýyny durmuşyny bilmeýän. O şeýle aý gaty gyzyklandy.
O senar tayarlarını verdim, okudu. Ay ondan mahkumunu. Ben şeyde usulur hoğutumundan oynadım geliyordum. O gitti onu. Yazım bir kaptanla atlar şimdi birinci gedip olur ol. Baş kahraman. Onu başka yeni başkalarım prova değil hatta. O. Sinadan geçirdiler Evet. başkalarım. Onun taylağı aldılar yani. O şeyden gitti sonra da olmadı. Birinci gedip Zenan rolünü en kovu yerine getirendik onunla bayrağı. Onun Cemal'ın Darat filminde ikinci gedip Cemal'ın Darat son Moskova'da bütün dünya festivali geçirdi hatta. Şoňada ağzından 100 devlet gatnaşýardy. Yıl aşadan bolýardy. Şo 100, 110, 115, 25 şoňa devletler gatnaşýardy. Şonu Sovet Soýuzy her ýylda filmini çykarýar. Şonu Sovet aktrisalarının içinden ýekece Maya Şobayrak şonu da Cemal'ın Darat filmi için Moskvada bolýan festivalda şonu da Zenan rolüni o ýerine getirýändik. Bayrak verildi. Şonu adam bütün Sovet Soýuzyna başga aktrisa ýok. Köle Türkmenlerde de mangurt diýilýär. Näçin oçy näçe wagtlap saklaýarlardy şoňa ýydirip içirip o semredi öldürmek üçin ne. Şonu gurrun edýärler men öyle eşitýän. Şonu şo köp ýaşada goç soňky ýyllaryna akylyny çaşyrýar diýerler. Akyl çaşýarda o bir hil näme diýenini bilen akdyarlar. O şoňa mangurt diýilýär. Şo ýagdaýynda akyl çaşan ýagdaýynda. Onu ýöne bir Çingiz Aýtmatywyň eseri boýunça da o ýa-ni Aýtmatyw bütün bizim bu günde döwletlerimiz dünýä näçe beýik adamlary berenler. Derde dünýäni olan adamlar. O soň insan kısmatym uly. Atymylan soň 250 ýyl ýeri boş durdy şonuň. Şonu Çingiz Aýtmatyw döwletler şondan soň Çingiz Aýtmatywyň eden işler ýalan zatlary dünýä belli ýazgylaryň içinde bellisi de 158 minämi dile eserler terjime edilen. Ondan meter ýazady Çingiz Aýtmatyw çelli bütün dünýäň adamzy en ýokary adam üçin ceza näme diýse ölüm cezasy diýär. Birinji şo ýokary ceza ölüm cezasy däl, adamyň huşyny almak diýip aýdan Çingiz Aýtmatyw. Şu eserinde, Mankurtyan eserinde. O emelinde başka gidiyor, adi yıldanım, yok asırdanım uzun günlük. Asırdanım uzun günlük. Bir günlü bolyan vakanyan diyada hem geçen dağıtlarını koyduğuna götürüp yağıtlap olsa bir gün asırdanım uzun oldu deyip eserin adı asırdanım uzun gün. Son içinde bir rivayet Mankurt deyip. Ondan sonra men o näme diýär onu ýa şeýitler şowuşlaryň altında ýa-ni ýeter alan halk şolaryň saçlaryny teýirip şoňa tamam dünýäni öldürip dünýä hamy kellerini getirip danýarlar. Bir näçe gün kellesi ýere değmeli ýatrýarlar. O aýagdan we kelleri ýere değmeliler. Şu deri uğrak kısa boğuluyor kellerini. Bir näçe sıyırlanan taşlar çıkıp şimdi deri uğrap yetişmek ama içine ýerýäni var. Biraz taşlar aýam ölçek bolýar onu deri uğraptırdı. Aylanıp gelip ýygyny ýene kelläň içine ösýär. Öz hamyň içine ösýär ýamaşandan. Ýa-wa. Şolar şeýdip ölene ölýär, ölmedigi akyl ýadyny, ýadgarlygyny ýatdan çykarýar. Şolardan her mangurt bolýar. Näme akly, beyniň iş bozulup,
Ece, kaka, vatan, gelin, doğun, ganlar şey mediyatın çıkıyor. Diğer gelip görünür, naşuat robot değil yani. Ha. Şo oluyor da. Onun eline tayak verip, mızağışın sen çopan bol, şunu teret, şunu et dedim, değil mi şunu edeyim. Bir kere bu etmedi adı, şu dinli etmedi diyeyim, şu kellesine gelmeşen deri var. Sonun teyatı çeksen diye, sonun yalı ağırma bir şey yok diye. O da biten lan. O da hem kalip olup kellerine adam. Sonraki ağırıyla duydursan, onun şu diyen zaten ılgap edip gör, yani robot bulup da. Şu onun için, şu ölüm cenazı, yukarı cenazı yani adamın şey etmek, en yukarısı aytmazlık eserini son tatlık da. Bir akıl huşunu yitirmek. Onun sonu eserini yazıp bulandı. Bir zafer zam ettiler. Şungali maska var biliyor musun sen deyip. Ondan sonra şu tiyatı roman çıktı. El yazmadı dine. Ama da seninle duş çıktı yani. Ben vardım, romanı verdi. Kavun mekmanada çıkmanı okudum. Evden duştuk, kuruluştuk. Kavun şunu getirdi. Esma ikimine bolyan şey. Ondan yakı şu bolyan son geldi. Oğlun hakkında gidiyor da mankur dediler. Onun eceti beylekiler ölene ölür deyip geliyor, ya biliyor, diğerler diğeri geliyor. Bu oğlun gelen hak. Ondan şu belki o yerde bağdır deyip eceti gözlem yerinden gidip ağır tapya var da şu hozoyunun çopan olup gerekiyor. Paraya var, tanan hakta. Şu oğlunun miniplerin diyosu bilen. Paraya diyor tanıyor onu. Oğlun diyor varıp ikhab bu oğlap duruyanlı. O ecenem tanan diyor hiç tanan hakta. Onu da o eceti bir neçe onun yanına olup şu sağlıktaki onu eden huvvelerimi, Allah'larımı, aydan aydınlarımı, sonra aydıp, günde iyidirip, içirip şey deyip, ahiri bir çararazık özüne getirip başlıyor. Sonra beyle o zaman görmeden akdenleyip, eyyem dünya bindircek kurtulka, o zaman geliyor, eceden açık gidiyor ya. O zaman, bir nasi vatın olur gidenle zaman, geliyor, oğlun yok. Oğlun yok. Gözler, oğlum niye sen? Adam demez Allah'ta filmi. Aytmaz'ın eserini çöllükte geçiyor. Çobanlık. Makine çok bulamadı ben dedim. Onu anlatı iyi boş oluyor. Kıdıklı değil, boş meydan mı da boş meydan. Onun için aylanıpken gelemizi, onun atmalı filmlerimize gezdikken, Mısır'da, Suriye'de, Türklerde, Makedonsken grup giden ulu amfiteatrlar var. Şolaryň yıkılıp bir wagtky iň medeniýetiň öýjügi bolan jaýlar, teatrlarda yıkılıp Çingiz Han barym ýykýar. Yıkıp ýerine şoň içinde şu wagt ot ötüp, şo sürüsini goýunyny şu amfiteatrda bakyp ýör. Beýdi wagtda üýt götüksäri bir adamlara dünýäni göýdürleşdirýär. Bir toparlarım wagşylyk bilen şonu ýykyşdyryp, laýat edip şeýdi bilen şoň içinde de goýunyny bakyp ýör da, şoň amfiteatrın içinde goýun bakýar. Sürüs şoň içinde gelip. Şol amfiteatrda şu bir wagtky iň sunat tarapdan goýuşly artistlaryň çykyş edýän ýerini şo taýda ılgap ejet gelip gözlüýär tapana bir gördi. Daşmanymda çykýar, eli okýar. Her hozoyuna gidenine o senin geçen değil, o senin suyuna kopurcuk bolýar, ol ýerde aýaldyk gidiýär. Şoň üçin ejesine garaş ýani. Gelýär aňyrdan ejede bağlamlyk gelýär, bilim atyp ejesini atyp öldürýär. Şeýle şu mankurt bolsaň ejeni atyp öldürýär. Hemme atyp şeýle berden umumyň ahyry şu tarihi atlamak mı? Tarih o bilmek, tarihin hem öwrediýän zatlaryny öwrenmek. Şun üçin, ertir üçin en guly fundament şu. Şonu saptırıp aýryp bilinde, eýem onuň ýaşlardan başlaýar. Ilki doğan çağlar, şoda atyry öwredilmese bilmeseler, olar mankurt bolýar diýip, eserin manyny şu, filmiň manyny şu da. O şey de filmde oldu.
gelin filmin senaryosunda kan oşat bile işlerme. Son yok dimen aşağı filmin senaryosu bile. Ana ol hem aktör hem rejissör. Aktörlüğü adam yöngdü. Yani dinle bizler özlüklerde, täjiklerde, ortaýatyn näçe filmlerine aktör bolup surata düşüp geldi. Onun için ahir bir kärde bu bolan wagtyny ýong bärde hem rejissörlüğüne diýdi. Hem aktörlüğüne. Onda soň wagtyny ýok aslar. Özüňki bolmasa başga kärlerin köpüsinde özüň pikiriň ýok bolsa, mesela üçin ben ağzı sormak pikirimde de ýok benim. Ustadyň ýanyna barýan, oňa elime teş alyp ýolmany, elime bıçkalyp ketmäni uradýa, ketýän uranýan. Sunwatda özüňden bir ýüregiňden öňýän zadyň özüňden bolmasa, öýden atlaryň hemmesi bir çağa oýnawajy bolýar, hiç kimsenin gyzygy ýok. Diňe berilen bolmaly, aňyrdan bolmaly köp zat. Şoşolar bolmasa onda sunwatda bolmaýar. Onun için hem ana belki Cemal'ın darafı filmi var. Benim öz fikrimce bir tanqidçi benim fikrim bilir ondan. Film edenden soň näme üçin edenimi. Görýärler hemme gowy diýerler, oýnaşy gowy diýerler, rejissör işini gowy goýup tur diýerler hemme. Öz fikrim bar. Yani şonu bilip ýazan awtor şonu bir aýda ýazan. Men fikrim ýazan. Bir şu gündogorun aýallarynyň bizde iki tane keşi var diýär. Biri öňkü so gyrnap durup ýaşaýan aýallar, ikincisi rewolýusiýa geldi, şondan soň prendjöklerini mesela o adatlarda täze Sowet turmuşynda ýaşaýan, Sowet turmuşyny görkezýän ýollar bilen ýörýän denallar. İki ýol. Ya gyrnap, ya täze ýola düşenler. Ortasynda ýokdy diýe obraz. Şu filmde men gördüm diýip ýa-da ony hem şeň ol. Adam uruşa gidiýär. Öýdi adamyň ýerine çopanmalyk galýar. O wada we tösbäde o kýaly gelin akýaly gumyň içinde dälle. Kalho başlygy, olan obrazlary, ikram çağalary bar. Şolar bilen şeýdip gelipdir. Ondan uruşa gitmän, ogurun tapyp galan goňşy çopany bar. Hemen adamsynyň dosty. Şo bunun türüsinden iki tane goýun ogurlap, bunun üstüne sen özüň aldyň diýip, ay dawa gidiýär şonda. Şey diýär ahyry, senden diýär şu bolandan aýtma hiç kime diýär. Ben aýt çok gulamak. Sen şonu aýtma, bar diýerler aýda aýdan diýär. Men odam men söz berýände senin sözüň bormy diýär. Senin söz adam diýär. Sen şu goýuny ogurlap bermesen adam bolmy? Onu şu garda otalyp aýaga ýykyp oynan diýişler. Innem diýen bütün millete de gurrum örerim diýär. Özüme üstüme batyrlar atyp diýär. Adam sorsan aýdyp gelýär şeýdem aýdýarlar ama. Aýdýarlar bir de gelýär ýa görýär şonu. Diýilýär dogry eken. Ondan aýadan gurulşmän diýär. Öz çopan bolýar, aýaly kanal uruşuna gidiýär çağalary bilen. O ýönde şu birinji geceleri bar. Urusdan gaýdyp gelýär, bir de şeýle. Ýa-da ondan dahrada çilim çekip oturýar. Aýalym ýerinden barýar, gurulşmak üçin. Aňyrda dur. Barıp, şu diýilýän zatlar ýanan terjime ananma diýip bilen hak. Ýöne şonu diýmek üçin bardy. Ýöne diýip bilen hak. Şol epizod nem üçün şu filmde ýa-da biri. Soňundan ýa-ni bular ýaraşýarlar. O ogurlyk eden türmäge diýär, türmeden gaýdyp gelýär.
O demir ýoluň gyrasynda ikisi duşup, olaryň arasynda uruş başlaýardy. Aradan poýdy gelýär, adamzy bir aýaksy gelýär. Ýolly poýdy gelýär, resimini ýykylýar. Şonda aýaly baryp onu ýoldan aýryp alar edip özüm teplogyň aşağı düşüp ölýär. Şo gerek yerine zanyny berip adamyny halat etmäge ýüregini söýgüsi bolan gelin şoň ýanyna baryp men şu zatlary sen ananma şu bolan zat däl diýerak. Şo senariýy ýazan wagtymda şonu näçeler gelip şonu aýşap gelip kalkol başyna ýatsyn, arda ýatsyn. O men şo diýýän zatlary ýazan plan şopony şeýitdi diýsin. Ondan olam bolmanda hasar aýkomy bersin. Şey dip näçe adamlar bayan etdi bana goýmadylar da benim o ýüregimde oýdar, benim ýüregimde şo geliniň söýgüsini saklap bilýänligi, gerek wagtynda da oň ýerine durup, onu janyny berip, onu halat edip bilýänligi. Türkmen diýenleriň şo pikir uludan uly pikirde. Bunun kaptalyna gelin filmleri Şweýsariýada görüldürini ertesi günü maslahat. Şo gurrunda bir jurnalist idi. Men senin filmiň edilşi gowy gurrun ýok işler. Ýöne manzyla men närazy idi. Näme üçin idi? O ýa bolan adamlary uruşda wepat bolandygy belli. Olaryň gaýdyp geljekler. Sen o geline görkezýäň garaş, o umyt bolýar, şo garaş diýip beýleki garaşýarlarda garaşyň diýýän diýdi. Olar täzeden özüni durmuş gurabiljekler. Täzeden ýaşap biljekler. Gelmejek belli bolandan 5 ýyl 10 ýyl içinde ondan näme üçin garaşmaly? Sen onuň üçin şo film manysy bilen diýdi, şondan men närazy manyna. Onu radylaşmaýan. Ondan men onu düşündirýän. Bizde dedim näçe uludan riwayatlar var. Leyli Mecnun diýä, Zöhre Tahir diýä, Hayat Emra diýä. Şolaryň hemmesinde adamlaryň durmuşda belki bolandyr. Bolmadan bolsa isleýän duýgulary var. Şo duýgularyny şol iki tane ýaş aşyga berip, şondan uly eserler döredip goýulan. Adamda şo hili isleýän duýgu bar bolsa, wefadarlyk duýgusy. Demek şonu övmeli biz, şonu kaldyryp görkezip, şonu nusgatmeli şonu. Belekler biler ýa-da ha, bugun sen ba ýertir ýokmy, sen git men oňa çykdym, oýlaryny bolmaly, şu wefadarlyk bolmaly. Diýip şeýle aýdymda mor bitinde türkmenimize bardyr diýip. Yani mor bitir mümkin dedi, musulman diýinne köp şoňlarda atlar bar, şoňa tabiň bolup edýänsiňiz diýýär. Men şeýle bolsa musulman diýindim, şo ýeňişi. O Türkmenler dedi pazar eden o Türkmenlerimiz bizde başı bizim şu ýeňişi, şu pazarlyk bizim halkymyzda bar. O şeýle aýdymda ahir sonundan neydi? Sen benim üçin sen bir jadyr adam sen neydi? Jurnalist. Şeýle mene aýtýan neydi? Sen şu filmiň ideýasini men närazy? Ýöne film şeýler goýdypsyň men dosýalama emmes, gurrun berýär, görmüşken onu diýdi. Şo jadyr nimegem diýdi? Sen gözün bilen görüp isleýän zadyň etdirseler, tersi etdirse şo jadyr adam etdirýär şonu diýdi. O men şonu şeý diýän diýdi. Şo ýanky gelnäk wefadarlyk. Bärdäki wefadarlyk şo adamlar. Şolar men kirimçe bizim türkmen denanlymyň garynda bar da. Şolary günne övmeli, günne görkezmeli. Şonda ýa-da diýenim şo jurnalistiň ýazany ben neydi? Indi şu türkmen aýalynyň obrazyny üçünji obraz gördüm diýdi. Öňkü ýaly ýagyrny ýa-da täze ýoly däldi, hakyky ýüregini şo ılımsızam bolsa, oňda bolsa, şo oňky wefadarlygy ýüreginde saklap bilýän özüm adamsa ýanynda o gelinäk ýaly ýokdur. Ýa-da adam şo barıp gurlaşıp diýmäni özüne kemlik bilýär da, özüne kemsitme halap edip, sen duýmadyňmy? Duýmadyk bolsam menim barjak däl diýip, uruşdan aýdyp gelen adam aýry ýaşaýarlar. Şonu duýanlygy, şonu bilenligi, benim türkmen adamlaryň häkîdenim ganynyna şeýle bir ulus şuňgur wefadarlygy bardygy, ulus şuňgur adamkärçiligi bardygy.
O da atır bizim yaşamımızı gününe getirmeli zatımız.